Akşamınız hayırlı, hormatly ýyldaşlar. Sapara hoş geldiniz. Ya salam kemine. Bugün agyr gürrüňler. Ýyldaşlarymyz agyr hakykatdan hem agyr diýä gürrüňler. Käbiri näme psikologiýasy bozulup, näme gidenler bar, ara kesme berenler bar. Oho. Bir däl, iki däl, bir näçe adam diýmek, hakykatlar ajy diýä şol söz ýerini tapýan eken men. Ajylygyna gördük bu zatlaryň. Indi sapara bugün etjek gürrüňmiz kolonializm bar. Osam dekolonializm diýip bir hereket, ýani iksem hereket aslında. İkisiniň hem aňyrsynda ideologiýa nemesi bar. Bu arada giňiş gürrüň edip bilýäs. Ýöne sapara men size bir neme görkezeýin bugün. Hı hı. Öňkeden gürrüňlerimiz we edilýän etmedik gürrüňlerimiz bar da. Şoň üstünden gysgaja men geçeýin. Ol Ne ya. bir iyilleşmizem bir gezek aýdypdyr, haýyş edipdir de ýa-ni Sarax bilen baglanşykly. Şo taýda da kükürt bar diýipdir hakykatdan hem o taýda da kükürt bar. Häzir ona iyilleşler nemedeli. Şo taýdan başlaldy görüp. Hı. Awa nerede? Sen, İnternetimiz biraz gowşak bolmagy mümkin. sen neme diyor men. Neme diyen sen çay mı çayın kemine. Awa Hı. arkayn çay içiyorum. Siyahatın yedi. O ine şeyler bir neme ýöne internet gowşakma gönümel alýanda ýa-da başga bir. Ne bu Saraxyň nemesi gümrügi diýeli. Sante, ara santesi. Ne şu taýa getirip döküp gidýän ekenler soň o ýyldaşymyz kommentariýa ýazandan soň soraşdyryp gördük. Ýagdaýlar nähilip tozap dur diye ýanyndan geçer ýaly, ýakyndan geçip gitseň hem gum däl kükürt diye özem ýygydan şemalyň bolýan ýeri diýip hakykatdan hem soňky aýlarda tozaň meselesi ýatanok. Indi şey edip ýaşaýyş ýerem bar, gön ýanynda getirip goýupdyrlar. Tozap dur, o saglyk meselesi ýene näme, sanstansiýasy ýene beýlekisi hiç kim ýok. Şey edip dur. Nirden gelýän bolmaly? Bu ýol ötenden gelýär. Ýene biz ýol ötene gideli. Sebäbi öňkü nemelerden bir gaýtalaly üstünden. O da maşinli gelýänler. Ýok, maşinly däl ýaly. Neme bilen Oy, gelýän. otlu bilen bu taýdan otlu bilen alyp gidýärmişler. Hı. Beh, birazrak neme etjek bolýa, men bolmasa browserymy çalşaýyn. Browserdan mı? Browserdan bolmagy mümkin. Ya demirinden ya kömüründendir kemine. Şeylerek ýaly browserdan bolma nemesi gaty ýokary. Meseleni çözeli. Browseryndan meňzeýe. Ýöne hani taýdan dowam edeli. Birazrak eger bolmasa geçeriz. Ne bu ýol ötendäki kükürt ýagdaýy. O gebe o çoğun adyna mı? O galkynyş nemesi. Şu taýda gaz ojaklary bar, ine görýänsiňizdir. Şu nokotlaryň hemmesi görünýän, görünmeýän nokotlaryň hemmesi bizim neme gaz ojagymyz. Şu browser çalşaýyn. Boljak däl bu.
Owa. Ne şeylerak yele. Bu taýda gowrak işlemegi mümkin. Yine bu galkynyş gaz ojagy. Gazyň çykýan ýerleri şu taý. Şunuň ýaly ýerler girip görürsüňiz. Yine näme diýe hüjüm ýene näme diýip owalar bar şolaryň ýanynda gözleýänler üçin. Bu taýda da şu arysalaýyş we gazy iýermek üçin itici ýene näme diýilýän ýerleri. Kompresorny näme? Bu kükürt bu taýda bar. Soň ýene bärde de bir bölüm bar. Bu taýynam araplar işlediýär. Ýanky ýere Hytaýlylar işlediýär. Ýene tonnalarça ýanky müňlerçe tonna kükürt şey edip tozap dur. Demir ýollary bularam. O aňyrkysynda da bar demir ýol. Şeýle soň ýene de uzağa gitmäli. Ýene o Mariýanyň nemesinde aýlanaly. Gres şäherine geleli. Bu taýda da bir men bu toplum diýjekde. Şeýle o neme elektrik öndürýän demeler var. O gaz ýakyp elektrik öndürýär, soň edil ýanynda o dökün öndürýän yer var. Ve karbamid diýdi, ýene näme diýdi? Ýanky bu nitrogen diýdi. Azot, bu taýam karbamid mi diýdiler? Şeylerek. Umumyň edil kanalyň aňyrsynda adamlar ýaşap dur. O diňe bu kanal bilen çäkildi, tutuş Mary şäherine çelligi diýdi. Ne ullakan ýere hemme zawod, fabrikler yerleşdiripdirler. Hatda ine Gulya diýip nemede yatanlar öldürýän doktor barda. O Gurbana gurrun berdi. Ine şonuň işleýän ýeri bu. Näme? Balniçka diýil ýa. Näme? Türmäniň balniç hastanasy ýalyk. Ine şoň içinde gatykan adam öldürýärmişler-de. Gönü iğnäni urup öldürüp, sancym edip öldürüp goýberýärmişler. Bu yok näme nemedi? Ýanky pasilýanya çykýan nemeleri neme diýenler-de, saklaýanlar. Nirde şolary ýalak bolsa türeýmişler diýenler. Kuruluşunda da nemesinde. Indi ine şu yerleri görýäňiz, ine şunu görüň. Ine şu yerleri görüň. Ya sen neme suwy gurrun Hawa ine kreatin içine girip hapatı ýene kanala girişini. Hawa Ýanky ahla ditilneme edip ýene kanala gidiyor. Hawa sapara ine şu taýynam geçeli entep o taý uzaklaşmaka ine şu yerlerem işlenen ýanky sowatmak üçin ulanan suwlaryň yerlerine. O tapgyr ulanýan bolmaly ine şular. Hemmesi iň soňy bular siňip ine kanala garşy ýa-da. Ondan soň öňrek bir video uratdylar. Biz o videoň o bölümini görkezmedik. Säkän gowy görnenok hili pes bolan soň çykaryp durmalydyk. Ine şu taýda gönü ýağlar akyp dur, ýağmy näme belli däl diýip görkezdi-de. Ine suw girýär, bir tarapyndan girip bir tarapyndan çykýar. Sowadyp çykýan bolmaly. Soňra bu taýlarda da nemeler üçin alýarlar. Umumyň kanallygyny bir agda bir suw garawup kanaly kemine. Hawa sapara menen tek nemäni gurrun bereýin. Bir zat gurrun berjek bolýan, aýlanyp geljek bolýan häzir. Şu zatlaryň hemmesi suwlanýar. Sowatmak üçin, ýene başga zat üçin, öndürmek üçin, ýuwmak üçin suw gerekde. Ine suwlaryny ulanyp ine şu taýlara da döküpdirler, bu taýlara da döküpdirler. Soňa waka gönü derýanyň içine garşyp gidýärmiş, kanalyň içine. Garawum kanaly.
Son yine şu taydan bize neme video uğrattılar. Şu köprü var. Şu köprünün çaklarinden o gezip kenarlarından video uğrattılar. Yani videonun hili pes geldi. İmodan uğradandıklar için. Kan qow görünmeýär bizem onu soň görkezmän geçdik. Ýalňyşmasam şu taýlary bolmaly. Su gyra ýağlap bir üýtgeç gara ýalpyldap duran nemeler, öýüşgen atyp duran zatlar urup durdy ýa göne. Hiç nemesi ýok. Ýa-da gizläp bolanok diýär, ýandan geçsen görünýär diýip şeýle video uratdy. Ýöne videoda kan qow görünenok edil köýne döwürlerin videosy ýaly geldi. Ýöne ýene de video geler. Ine şeýdip tutuş töweregine zäherläp dur. Hem suwa hem toprağa garşy, hem howa da garşy bu zatlar. İşläp dur. Hatta ine şu taýda daçalar bar diýär-de. Köp adam şu iýsine dayanman ine şu taýda ýa-da neme ýakynrak ýerleşen öýler bar. Şu taýda ýaşaýanlar daçalara göçüpdirler ýöne. O taýa göçse de indi şu agaçlar zatlar gurap yetişen ok diye. Täze ekenlerine hiç yetişen ok öňkü köneler hem ýoşluk bilen gurap barýa diýip gurrun berdi. Ýa-ni gat erbet ýagdaýda. Namar keseli meselesi şu taýdan gelýär. Tutuş görgüne şähere nähil ýakyn. Umu ýa-ni köpçüliň ýaşaýan ýerine. Soň bu taýdan näme gideli? Seyda gideli. Seydiğimiz nerede bizim? İnternet biraz Bastanın giden deme aya varan ýalak kimini. İnternet biraz gowşak ýaly görünme bolmasa şeýle. Ine seyde o sapara bu köne Sovet döwründen bäri işläp duran neme dogry dälmi? Bu taýda da ýanky suwuk gaz alınýan ýer bu. Suwuk gaz alınýan ýene de neft awazy diýilýän ýerler hem bar ekeni. Oman bularam fabrik ne görýän bolsaňyz şu işleýän suwunyň atylýan ýere eň soň bu taýa garşy o taýlardan geçýär. Ine bir giden fabrikler, zawodlar, soň üns berseňiz, ýani bu taýda da türme bardyr. Tutsakana. Seydiğinin ol meşhur nemesi. Ine serediňde daş döwrüne şoň ýaşar ýaly däl. Ine Seydi şäherini görkezeň. Ine taşlanyp gidilen şähere meňzeýär-de ýagdaýy. Şunuň ýalyk bir ýerde ýaşap ýörler. Ýakynda owas bar. Ýekagat ýok. Hiç zat ýok. Köp ýyllardan bäri ýam zäherlenen. Bu taýlara gelseň de bu taýlar görer ýaly däl, ne adamlar. Nädip ýaşaýar. Şunuň ýaly o şorlap gönü çöl başlaýar. O göçüp şeýdip ýaşap o adamlar azalyp barýarmyş. Ýagdaý şu. Öyle Amderýanyň boyunda hiç zat bolanok sebäbi bular tebigaty, topragy, suwy, howany zäherläp ýörler-de. Şunuň ýaly ýerde bolanok da ine bunu işletjek bolsam çölüň ortasynda bir ýerde etmelde ýa-ni. Soň indi biz näme geleli, Aşgabatda da geleli. Göňem görkezlik ýöne. Ýene de ne bu taýda da ýene täzeden metanol ýa-da bu gazy ýa-ni benzin ýalyk bir madda öwürýän ekenler saparamynyň tapawydy beýleklerden. Ýa-ni suwuk gaz däl-de dawleny azalandan soňra bugarlaşyp giden o eken. Derewjik şeyler bir nemede. Bu taýda da ine suwun atyk suw diýilýär-de işlenip çykarylan.
Bu entek täze o 2020-nji ýylda başlan. O indi dolu güýjüne işleýändir bu ýyllarda. Ýakyn wagtda Aşgabatyň töwereklerinde de şol keseller, hastalyklary görüp başlamaly. Soň ýene-de o bir aýdylmaly näme? Türkmenistan dünýäde iň köp şu gaz çykarylýan wagty ýa-da energiýa öndürýän wagty diýeli. Türkmenistandaky öndürilen enerji esasen gaz üstünden öndürilen için en köp avariya bolýan yer 840 bir ýylda uly 840 avariya bolýar. Ondan soň Orset gelýär, soň Hytaý gelýär. Biz Orsunky Hytaýynça söwda edip ýa ulanyp beremiz o. Ýa-ni o bölümlerini sapara hazır gurrun verer. Ýa-wa. Näçin beýdip bulanýarlar? Hunharja diýýärde sapara türkler hunharja ulanmak. Wagşy bir nemede ölçekde, görnüşde ulanýarlar. Ne sapara Türkmenistan o hemme ýere biz häzir umum ýerlerini geçdik de o beýleki Garabağ taraplarda da bolmaly, dogry dälmi? Bektaş Garabağ köyüň kenarındadır. O Garabağ köyüni yapıp şu yani nemesi var da tuğdu. Nemesi. Şonu Berhon ýyl demetdiler. Ondan soň mecbur açmaly boldular. Neme Kaspy bilen demeti var da. Şu daýdyr da. O açıklığı vardı. Şonu yapıp yani tuğdunu ovatın buwardyp tuğ nemeler ýalak nemetdiler de. Näme tuğ nemetiniň ady silikat näme şolar ýalak bir nemeti var. O traktorly sürüp nemedi var näetde. Bektaşda da hatta ýaşar ýalak däl, şu Sowet döwründe de ýaşar ýalak däl sürgün edilýärdi adamlar şu taýy. Sowet nemetine uymayan adamlar şu taýy sürgün edilýär. Halanmayan adamlar nemeleri, ondan pasilenýär şu taýlary berilýärdi. Ne? Garabağ özüňiz. Ana. O ýeke çöp ýokdur, näse edip görüm. Ağaç ýokdur. Öyle demede todaptır onlar. Adamlar ne edip yaşayan iyidir ya. Öyle yaşayanlar, fakirler. Aynen. Bu da Davut olmalı. Şu evvelyen. Umuman sapara şeyle bu kolonyalizm bilen o bağlanşy nämedir? Biz kartadan uzaklaşalı. Nämedir der bu kolonyalizm diňiniň suwutdamaty. Dünýede öz erkine, öz baýlygyny, ekologiýasyny wagşyça ulanyp sömürýän diňe koloniýalardyr. Başga nemeler mümkin däldir. Ýöne biz bir döwletiň koloniýasy durumdy. Beýlen tamam entägem boynumda alam zok. Oňa bilen ýüzleşip bilem zok. Ya kırmızı yeten ok, gayratımız yeten ok, bilgimiz yeten ok. Näme yetmände de problemi ortada. Hiç gaýrlyk giden ok. Garaşdyrlyga çykdyk diýilen demede yalandygynyň tuğutdamaty, şu ýankydan gorkudan demek var. Ýagdaýyň ýöne biz kolonializmiň bir iki aspektini biraz deňik geçeli. Bu uly temalar men burada spesialistler onu öňünden aýdaýyn. Ýöne bir sowatly adamyň bilmeli derejetindäki bilgim bar diýen. Ýöne iş demetinde de bizim kaptanımızdan geçýär.
şu problemler. O hocalıkçı. Olamsa men aslında o hocalıkçı da ol yönü işledim şu idarada. Ähli kariyeram şu tayda geçti de. Soňam şu neme bilenem ähli Türkmenistany gezmeli boldy. Men Türkmenistana iň belede adamlaryň biridir. Erkbiýöd owujyklaryna demelerine beletdir bolýan. Ähli Türkmenistana gaty belede adam seýrek bolýanlar. Kemine men şu seýrek adamlaryň biri. Türkmenistanyň ähli ýerini barmadyk ýerim ýoga ýakyndyr. Elbetde hemme ýeri neme däldir bolýan ýöne köp ýerde şu taýda öýüp işe gatnaýan ýaly aýlap demeden ýerle mümkindir. Şoň üçin bu datlary tinet gören adam bilmeli bolýar da. Gatyr ahlak ýa-da nadan nemelen bolmasa bu datlary ýöne bilmediklerini bolup ýygyryp görmek. Bu däl we ne kolonializmin bir nemesi vardır. Umumi hemmelerini değişli yeri vardır. Kolonializmin gowty bolýan näler? Bolmasy mümkin hem däldir. Kolonizator Ors bolsun, İnglis bolsun, Fransuz bolsun, Belgili bolsun, Hollandiýaly bolsun, Nemis bolsun, hiç tafawut ýokdur. Koloniallaşdyrylan ýerine ägirt. Ägirt diýende de adamlaryň nemesine biraz neme geler. Kosmos derejesinde o şolar ýalak ýandydyr. Bular nämäni wad etselerem, üstün yapjak bolup emeslelerem, biz medeniýet getirdik, onu getirdik, bilim getirdik, o sivilizasiýa getirdik, medisine getirdik, tuvalet kurup berdik, näme etdik, öwretdik diýseler, diýiberdiler. Owur ýöne demäň üstüni yapmak üçin perdedir. Bu bir gaty, wagşy bir ýerwet zatdyr. Buny kolonizatorlaryň özleri ortaýetden alan hemmeje boýnuna alýar. Ýöne boýnuna alany bilenem bu tazminatyny, reparasiýasyny ödäni ýok, etjeklerini edip ötünç soranyň bilen bu datlar düzelen nokta. Indi şu meselede, indi şu möçbörüniň nähilekdigini gözüňize düşünjeňizde nem etmek üçin biz bir bunu ikiye böleli. Birinciden ekologik tarapy ne keminiň ada oturýar da ekologiýa. Ben konkret Rus kolonizasiýasyny gözüňde tutup aýdýanda. Şun beren Orta Aziýa hada Merkez we Orta Aziýa we Kazakystan dik geçmeli bolýar da. Bolmasa Merkez Aziýa bolan hemme jedem giýýär. Merkez Aziýa diňe ekologiýasy men entak ikinji nemedem o ekologiýasy getirendi ýani trilyonlarça, milyardlarça diýemok da. Ýeke Türkmenistanyňky 1 milyar, 1 trilyon. Onu Özbekistany, Kazakstany, Täjikistany, Kyrgyzstany goşartyň bolýan. 10 trilyon ýeter. Ýöne ekologik kilemet. Ödem hiç tap bolmadyk ýalagym çekilenip gidendir. Ýöne çekilen oklarym şu adam sen kultural obyektler var. Hem de Türkmenistan garaşdyrlygyň gallyk diýen döwren datlardyr. Bu nemeti ýitkisini kultural oturýar da.
Türkmenistan'a da Bunu hiç bir kazanç getirmedik şu olur vaktin özünde. yok hiç lat gelgenlerdir. Tebep koloniya. Kolonyan demeti bir yani ikinci soruğa değişik oluyor Üstadağ'da geçen ikinci sorumda yani bu dünya ekolojik katastrofa değil. O imtihanı katastrofa demeti var. İmtihanın ekolojisinin içki beyin yaşam demetine getiren bir yer var da. Onu ölçemem onu da. Onu da değil. Korkunç saatlarda. Bunu şu neçenli Orta Asya, Merkez Asya devletleri onun ortadan içinde de vardır. Ortadan içinde de 20 kanak erksiz, erkini elinden alınan millet vardır. 22 Respublika vardır. O milletler tanı kendir oluyor, Respublikan tanı. Son içinde 20'si ya 18'i zor bilen, kan bilen şu yardaya getirilendir. Bu şolorum Edil Türkmenistan yalak olmasa beri yanına sömürüyendirler. Dünyanın başkırttanı var közülükten. Onun şikayet edir bizimki yalak. Yönü içinde olan milletler biz bulon kolonyası biz dekolonizasyon nimetine başlamasak biz adat olup bilen yok deyip bilen olur. Belki de var gerektir. Ya da düşünmelerini var gerektir. Ya da biraz çekinmek mecburiyetinde hadiseler, yağdaylar vardır. Yönü kolonizasyon en birinci ediyen demeti imtihan kolonidaki imtihan no'lu no'lu maşa sen imtihan değil sen bir yerik varyança imtihan seni ulun bolyança yani seni ulun boloriyalak derece getiriyendirler sonradan arayıp geçirenlerdirler. O ikinci sorumda demem. Onun değişildi. Al beyle olan son sömürülünü tapına çendi değil ya. Tapına çendi sömürülendir. Ödem kime yemedip yani uyton dayanıp kimin eli bile ne diye diyseniz onları bizim öz illeşlemiz, vatandaşlarımız olan Kızılderili, Karaözlü, belki de Karataşlı, Kavirin taşı ağırıp bilendir. Artık yaşı bilen demeden. Yönü yüzleri ak maskalı, ya cahillerinden, ya olgusuzluklarından, ya da ahlaksızlıklarından bilmediklerini olup bu zatlar bizim işimiz değerliyeni alak. Kazancımıza bakalı, dememize bakalı deyip diyorun imtihanla yeli bilen edilendir. Ama biri prezidenttir, biri bilisedir, biri kıvıdır, biri yeni orzattır. Yönü yüzleri matkalılar. O biri aydınlayıp veriyendir. O biri yeni orzatını halkı uyumayıp veriyendir. Üntünü başka yerik çekip veriyendirler. Yönü o tayda yani kukurt tozap yatanlar. Kasık yanlar, kurt toz yanlar. From direkt diyeni o Türkmen'den başka onu bilmeli adam olmalı. Onu Türkmen bilen onu direkt diyenlerini sonra sömürüp göründür biliyede. O da dünyada ne şu uçlong demelen frontier yerden ilendiriyor yani. Şuraya stoşturdan geliyor. Onun aylık geçeri üstüne gelemedi. Bu aylığın biz yani dekolonizasyon şu prosesi geçmeyen bizden dahli Merkez Asya devletleri
hiç yerik var bilmediler. Ya, gittikçe de yervetleşendir. Yani öyle ekolojik katastrofan nimetini bir bölümünü getirip görün. Da bunu ben uli pariteleri adak geçeyimde. Aral, Derya, sonra ikisinin Sır Derya, ikisinin bateyini, tuğrunu alın. Aral problematini 4-5 trilyonsuz çözüp olur. Mümkün değil. Ekolojik nimetini bozulundur. O arada bir kendi gurur ettik. Pulülerin kavırdatı düzelt bulunur. Yani o tayda giden milyonlar adam yaşıyor. O adamlar bir toporu ketel, bir toporu yürüp gider, bir toporu mahip çağa doğruya. Onu yaşayışı görür. Yani o aralığın nemeti. Parta gerek bulur. Bular sonuçta parta da alınır. Bunun vahşice tömürüyeninin tuğutnamatı. Trilyonlar, 4-5 trilyonluk. Yani diyen o yarım trilyonluğun parta alıyordı. 60. yıldan tanıtan şeydi o. Bu ne? Koloniya demeti. Koloniya olan son şeydi bu ya. Koloniya olmadı. Bunu ettirirler mi? Kolonyalizm bardygy üçin sapara şu zatlar bolup ýerde Türkmenistanda. O ortada koloniya. Sovet Soýudyna da şonlar. Sovet Soýudy bolan döwründe däme size başyn streitilni zavod kurup berdiler. Şoň gurmany ruhsat berdiler. Ruhsat beren noktadan kurup bilen de etjek adam ýok. Ýok, guran zady paxtany, gazy, nefti o çıkarmak üçin soňra şonu alyp gitmek üçin demir ýol gurdular, başga zat edilen. O ýöne sen güýjüň, akylyň ýetende de sen hiç zat edip bilemok. Misal üçin daha şoğuldanır. Beliskide ben kendi işlerimde. O kerpiç davut kuracak bolýarlar. Kerpiçim gerek. Gerektiğini bilmeyen adamım yok. O kerpiç davutu bir kalgodun kurmak için o plom var, hem de adam var. Şol gos planının içine girmeli. Türkmenistan'ın sonra onu Moskva'da aşağı etmeli, Moskva yani o planının içine girmeli. Onu 20 yılda da tak bulunu. Teğetnada pirif dip orada İlyas kalkodunun başlığı oldu da. O benim rotayda Davut'ta işletti. O birinci Raykov'un birinci sekreterdi. Benim çok ünlü yaşayan yemedi. Hem de ben ondan kurum görüyordu. Çay, akşam bile çay içiyordu. Yemedi. O tuğum kalap pul alıp gidip o aşavatta hakları veriyor. Bolya alyalar demediyorlar. Onun yönü Moskva kabul eden o. O tayga bir tuğum haketmeli. O tayga hakeden de bolun o. Kurup bilmedi şu. Ben ne diyeyim şayet. Para örgem kerpiç zavod kurup bilmedi ha? Yok, şoňa ruhsatyny almak üçin, kurmak üçin ne? Kurbanna öýle kurban. Ruhsatyny almak üçin de oşa kurmana. Ordyny ben ýanky prokuratyň näýilepdigini düşündirjek bolýanda. Bir gizjek muhar bilen. Şu koloniýa döwümizde koloniýa bolsak şeýle bolýar-da, hiç zada ruhsat berilmeýär. Ben edip bilýän, sen kerpiç dawydyň ýoklugy sen edip bilmediliginden näl? Başaranok diýmäge de nemäň baranok, bu adam etjek diýen. Ben niýe 3-4 aýyň içine zat berýän diýen. Öňe ruhsat berenok. Öz puluny, öz derişlerini, öz dähmetini, öz demedin. Ne? Şäher daha şowdular bilýändir. Daha şowdular kerpiç ur problemadyr. Ýeke kerpiç däl, daş problemadyr. Çağılmadyr. Çağlı. O sizin töwerekleňizde dawa bolsa golaňyzda problema däl. Dawa biz töwereklerde daş çağıl hemme adam bar ýaly. Gözürgünçde Delinski'de bullum taza daş altın ýalaklar.
Köçe edip bilen ok daş olması. Ne? Doğru. Köçeler ne için yok? O daşı getirme için bir yerlerden kariyer açmalı. Daşın bar yerine, dağın bar yerine. O da 200-300 kilometre. O tak demir yol çekmeli. Şey çekmeli. Hmm. Bu giden iyi iş. Yönü sen edip bilen. Yönü sana ruhsat verin. Hmm. Ondan da yılandı rayonu var. Hı hı. Leyliski bu ya. O şu rayon. Yani, Druzhba narodu turbo geçiyor. Kar. 89 milyar kub metre kar geçiyor. Kalkonun meydanın kaptanına mı diyeyim? O olan kaptanına. Yani görünüp dur. Kendine kar yok. Yani o uçak kötülüğünü tam bir ediyen, öğü yapayan, öğü mızdırıyan. O çıyla yoktu. Hmm. Ruhsat verin o. Sen koloni olanda şunu alıp koyuyor. Sen onu bar deşip alıp biliyen. İrem çok halkın yok orada oturulduğunu biliye. O tayda ne adı alınmasından demetmeliğinden kıymetli derler. Yunus tanrı ruhsat yok. Hmm. Sen birinci sekreter olanda da kesine çıkarıp bilen. Bu zatları birinci sekreter tıkarlara getiriyorlar. Her türlü yoluyla. Çıt dedip bilen o. Çıt. Hmm. Adamdan o bilmeyenliğinden yani meliğinden kerpisin olmasa cahil yok. O cahil olmasa da kesekten o. Hemen olmalı. Ama biz Onun bu nanak yaşa deyip onun taşından demet yani. hmm. Ben onu aşağıki problemlere diyen de. Gidecek. Diyor şu kicicek bir kerpiç zağı doğurup bilmeyen olsan da beylek zatlar hiç edip bilen yok da. Şu vaqtam şeyle yani bu vaqt yani katı vahşi şekilde sömürüyendikler için edilip durdu köp zat. Yani özlerinin iş için. Bir siyaset için yayla orada bir uğruna tamlidat etmeliler. Hı hı. Şoň için bir derece neme diýerler ölmedi ödü. Yani gadyny beren ok, nemetini beren ok, bolu ýoluny çek bir etat ýollar ýörer ýalar edýärler. Onuň poliklinika, balnitsa bolar ýalar edýärler. O da ýa menden gitdi sana var diýýärler. Ýagdaýda oldu. Men bir diýişim Leyliski de diýişim tuttu da ağır ya. 2-3 gece daha yatmadım. Soğurtmalı adım tapmadık. Onun şu taydan 60-70 kilometre aeroporda alıp aşkı vardı çık. Onun değişim şu tayda soğurttu. Bu 80'ci yıllar. Yok. Bu da hatları biz biliyoruz benden yok orada hatları bilen o. Gökten hakikaten aydanda da düşünün o. Tevavi onun hem bedadi yarına. Suat Kurwan geldi. Kurwan kulu adını bir gevetlerdi. Men Kurwan diýin adyny. Kurban olsun hava. O Kurwan'a dönüyor. O şu tayda diýişik tutan adamyň näle boljagyny bilen okkan. Ne diýiş doktor. Bu tayda suat aşkıwada gitdiýen doktorum ýok. O men soğur oynayıp geldi. Ben hemen içine girdim dayan. Doktorhanasının. İçine girir ya. Ben ataktan vurup koşturdu için. Başını taplarım ben aeroporda yetenip şey aeroporda. Hel şimdi şundan. Gezip gören adam bu atları bunu görüyor. Çık yerin gir. İnip yani temadan taşlaşıyor. Bu küçük nemeleri nemetmeli. Bu ýagda ýeke Türkmenistan däl, Özbekistanda da şeýle. Onuň Türkmenistan, Karakalpakistan şerhetinde bir-birini golaýdyr.
Otayda da biyologik deme vardır. Poligon. Biyoloji yararları için poligon var. Sekretli poligon. Onu hem bir şey bileyenem değerler. Eşdeğer. Son, şu an yıkılan son belli. Otaylar huday takla. Onun Kazakistan'da Semipalatinsk'de atomlu bomba yarlayan poligon var. 49. yılın 91. yıla çeni işledi. O 560-550 tane havada yerin aşağına patlama. Öyle 18.000 yarım kilometre kvadratlı kilometre yer. Kallan demiştim bir yalak. O tayda adam yaşap bilmiyor. Çok yaşayan adamlarım ketel, mayıp, neyse. O bedelini kim ödeyecek? Yani, onlar şimdi atomlu bombalı güçlü bir devlet. Hiç keten o. Benim Kazakistan. Tezini çıkarıp bilmeni öğren. Bu atlan reparatı atayım. Demesi. Yöne bizimkiler Kazakistan'dan parti elbette. Şunun için parti yapıyor. Düşünün. Emin. O partinin direkt giden belli der. Görgüsünü halk çekiyor. Yani Çorlu'nun yerinin yani halk tozunu yudup yaşayan da. Zeherini, tozunu. Ödem bunu ektiren, yani çok bizim öyle Kızılderililerdi. O Karataşlı, Akbakkalı, yiğitlendi. O ne? Vatan dönükleri, halkının dönükleri. Şolar. Bunlar ya yani bu yanlışlıkları bile yüzleşmeli. Ya da şu yanlışlıkları bile yüzsüzleşmeli. Başka demeti yok. Bu yani hem de adı cahilliğe ne mi diye de cahil bir dattır. Yani pislik başka dattır. No. Eli diplomlu cahile pislik diyendir. O cahil olup bilenen derdir. Bu dattları düşünmeli, yönü düşünmeyen o vazifeti şu da düşünmeli, yönü düşünmeyen el diplomlu o bizim Kızılderili batkatı ne ile korundu tapağı diyor pisliktir. Ahlaksız demesiz. Bu kime değişiklik bu sözler? O birinci yani ekolojiyanın olan ministerlik vardı. O ministerliğin şu da atları yapmak için ödülendir. Bu da düzeltmek için ödülenlerdir. Sesin çıkanını gördünüz mü bir yerde? 30 yılda. Şu bizim aydanda atlarımızın yüzde birini ekrana çıkarıp ya cemiyete çıkarıp uğurlaşılan yerini geçtik mi dediniz? Bizde minister bir ekoloji var. O ne için kuruluttu? Şu ekologiyanın nemelerini gizlemek için uğurlandır. Başka ne için uğurlandır? O ekologlar var. Yine ben ne Paris'de Kaptabuluna, Tuktabuluna o doğusuma yemediyen. Çünkü ben meşgul olmasam enemi uğradım. Ben yanına var, ben kulağımdan tutup yere dokundu. Sen olmasa şu da atları gizlet bölünü adam buraya. Yani Türkmen kendine tamlık duruyor etme bu da atları bir düşünüyor diyorum. Sesimi çıkardı. Ne sen 30 yılla etmeli de atlan. Biz sana son şey kömür ettik Sotay'da. Yani oturum yemeğin alır yani. Bu da atlar yağdığı düşen. Ekoloji jurnalisti doğru değil mi? Hem aktivist hem jurnalist. Başka da 3-4 tane Türkmenistanlı var orada.
O bunlar zatları yapmak için yani ministerler bölünüşü yani. Ama ekologlar, aktivistler, yani ekolog aktivistler sesini çıkarmayan olsa demek ullakan bir zat yok. Diyle neticeye Yok geliyor o. da. O işte neler ya. Aa, ya doğru ol demese sapara. Bu hemme neme değişildi. Hemme O beylek yönemin günü adi üstünde. Onu da gaydi yanına bunu. hmm. Görmediğim mümkünlerle. O ekoloji ministeri hem bilen meşgul oldu. Tabiatın sağlığı ile meşgul olmalı da. Taş dövrüp tabiat. Ha. Bu zatları hataplap bol ya. Biz bunu kemiğine yem için gururun ediyor. Bunun sonu demeye varmalı. Ekolojik tribunal bir tribunal görünmeli. Böyle Orta Asya oyuncu, yani Merkez Asya oyuncu. Bu imperyalar, bu Orta Orta'n, Beylikli Orta'n tapağı diyor. Koloniyalarına getiren ekolojik katastrofasının, yani demesinin bedelini ödemeliler. Bunlara bunu yani Orta Asya'da yaşayan halklar, devletler, cemiyetler buna koşuşup demetmelidirler. Bizine şu yoğayak oluyor. Her kim öz gayratına, gücüne uğrar olur oluyor. Büyük bizim yani kolonyalizmden çıkmak hareketimizin başıdır. Biz dekolonizasyonu geçmeyen bir yerik varmamız mümkün değiller. Sen düğün kolonyadından onu bilmedik tren var. Yine geçiyorsun yine şu Çıkmadım ol ya da şu an. Başkalar bunu o. O şu tayda ne manayı dal sapara. Ne var kolonyalizmi var. Yani padişah dövrü yok mu? Ak padişah değil yani hemen. Ondan sonra Kızılı geldi. Yani komünizm deyip ad verdiler. Yani Sovyet kolonyalizmi var. Şimdi hazırım o post Sovyet kolonyalizmi vardı. Yine sapara bilen kurumunu kan ediyazdı. Şu an o post Sovyet kolonyalizmi devam ediyor. Ama tercümesini hem deyip sorarsanız o Sovyet dövründen sonku devam edip duran kolonyalizm oluyor. Yani Sovyet dövrem kolonyalizmdi. Yani Sovyet nemesi ortadan ayrılıyor. Yani koloniya olmaya devam ediyor. Adına o demokratiya, karışsızlık diyorlar. Adına ne hem koyuyorsun da O gelişmen durma yer o bahar son. Kurdum todap duran olsa sen adın ne hem bunun ne? O ne açı o arslan yol varsa attılar gördük diyeniz bu korkak. Tapah diyor da. Şimdi diyemez ikinci sorumuz da oluyor. Son birinci de yine de yoğurluk gelir. Şimdi yani tebligatı vurun verdik. Vahşice nemedilenlerini. İntihana edil sorunalak. Edil tebligatı edil şialak ediliyende. Bunun termini var. Eken, yani filosofik termin eken kemine. Epistemologijski nasilje değil ya da. Epistemological violence oluyor İngilizcesi o. Şu violence oluyor. Bu ne demek? Bu termini spivak bir postkolonyal literatürlük bazı şeyler demediler. Şu an demedi, işinden demedi ya. Diyor bu demedi bir yaşatmıyor. Kadınlarlı yaşayan adamlar ol gururun vereyim kendine. O bu demedi ne kolonyal devletler ne diye. Öz medeniyetini yani kolonya alan milletlerinin üstüne otur diyorlar. Sonra dakyalar. Dilini, medeniyetini onun Çotay'daki toplum içinde okuyanı Nemediyan'ın bolyata bolmalı. Olur da gerek. Sol yani Ort medeniyetini
Ben ors var da urun edeyim. Onu özünü kabul etmese, özünü sindirmese, medeni adam olup bilen o Hasav edilen ok. hasav edilen o kariyeresini medeni adam yalap devam etmesi bilen o. Sen soğutsuz diye. Yani ors dilini bilmeyen ortam o kadrları soğutsuz diye. O çocukta olan çok içinde ne diye. Ors dilini bilýänje neme bolsa hayvanam bolsa soğutla adam hasabına geçýär. Yani şundan tek çıkýandyr, ondan çykýan nädir bolun o önemlilerdir orça bolýar. O soğutla adam. Yani sen 70-80% halkyny parkda ýygdyryp protaýdan alyp gelýärler, üniversitede gelýärler. Yani orçany niden öwrendin? Orçany öwrenmek üçin sen orçaňam şu parkda meýdanyň içine salmaly. Ona meden oklar. Ondan o paryr yani 4-5 ýylyň içinde hem orçany öwrenmeli, hem okuwdy öwrenmeli. O käbir başarýar, käbir başarany. Başaranam o ullakan bir başaryp duran okdur insan. Onu soğutsuz adam. O bir nem. Ondan halk nämetmeli bolýar, mecbur. Ben Aşgabat'ın sizin paytagtyňyzy tam göýgünde ýaşaýar. Şotaýda ýetişdim. Şu yani 3 ayak diýen demeler var. 800 metr berinde Şotursta wel 13 diýip bir jaý bardyr, ne Şotaýda ýetişdim. 700-800 metrdir. Şimdi ben töwerüňdäki kuartaly analiz edelim. Çalaja indi düşünükli orýalak. Ben bir öz nememde misal bereyim. Orýalak nemäni 1 milyona köpeltdiňiz. Ondan hem de düşünükli bor. Ne? Ben ýaşaýan ýerimde men köçämiň ady Şotursta weli. O keçip geçýän köçe Kalilin. Ýokurtlar keçip geçýän köçe Şotursta weli. Beýletinden keçýän Baradinski. Oňa ýanyna Podvoyski. Radio kortunu Çekhov. Krupskaya. Ýaşap örenlerim Kızılderililer. Yok, Kızılderili değil. Kızılderili biz var. Ondan 4-5 tane ýene bir başkala var. Türkmen başkalary. Minister Zdravagaraňenie var, bir doktor var. Balverdi. Ondan o mengdeş bir 5-10 tane Tommun Urverdi var. Töwerümizde. Ors inni bir şäherde ýaşaýar. Misal üçin. Bizim töwerümizde Türkmen mektep 29-njy mektep diýer. O da ýokardy. Bir de iň ýakyn mektep 3 kilometr. Töwerümden ýokardy. O menden ululary Şotaýda okutdylar. Ýöne hakym goýuny ýaramady. Men yemetmediler. Töwerekde de taş töweregimizde mektep kän 24-nji mektep bar. Bir kwartalyň içinde. Beýle kwartalyň bu tarapynda 17-nji mektep bar. Bir adaňyrda 19-njy mektep bar. Ýöne hemme ors mektep. Biz tek 5 doğan, erkek doğan. Bölümüz tekir, gıyırlarım var. O üçüyümüz Türkmen. Demettik bir de ulurak gidip bilyette. Beni 37. mektebe iyi vermeli olurlar. O da menden bir saatlik yol. Ben piyada mektebe bir saat 10 minut görep varmadılar. O olun vardı. O ayırvedrep olun vardı. Bir yarım saat. Ondan gözlep yatımlı mektep deyip o ikinci partinin internatı. Kattamalı oldu. Mecbur. Başka yerde yok da. Onun hem becetini o tak yerleştirdiler yok. Onun benden kişiler hem becetini okumalı oldu da. Halanan ors skolun hem becet. O teklin beşti. Ors skolu oturdu. Onun ors skolu oturunu neyle koruyor? Eminim. Doğru. Ecem ona orçanın bilen o. Yani okumanın bilen o. Eli oklowlu. Türkmen çubuğuyla uydu deyip kovulamayla bir oldu. O daşta görüngüm ors.
oynayanım ors. Hmm. Gidecek yerim yok. İndi şu çağlar öz maskalamdır alyan. Türkmenin içinde yabancı, ortun içinde de yabancı. Nawa. Tamam. Yani şunu milyonu köpüldüm. Milyonlarca jurnalak var. Sen öz milletin içinde de o şolonku değil. Onun içinde düğümün olonku değil. Arız millet olup bilen ok da. Milletliğin yitiye. Yok. Yani bir demeyen aspektin bir neme. Hmm. Yani bizden o yerleri hatam bitmez. Onlar hiç rahat yani Sovyetli medeni adam hatamına vurulup bilen o. Hmm. Bu Düştüm. indi kişilik bozukluğu deyip bir zat gurun edipdik öňler. Bu cemiyetin kimlik bozukluğu var bu taýda indi ýa. Aha. Yani çolar ortaya Sovyet'in başka şehirlerine, yurtlarına gidiyorlardı. Hı hı. O köpsü yerleşi yerler neme diyelerim ol. Yöneten olonku değil. Sen ödüm şolonku yağlap deyip hata eden dedi. Olur sen hata eden. Sen edip bilirsin. Sende problemi yok. Bu mümkün. Yani olur da var. Ben taşıyla da çıkanlarım şunlarla. Ben de Şüvet dedi. Kim adım yok. Yani ben bulonku değil. Ben ödüm hissedem dedi. O diyorum dedi. Olur mu? Oluşarak var yani. Ne kolonyan bir deme getiren nemeti şudur. Şunu pul ülen ölçep olur mu kemiği? Şun yetkisini cemiyetin yürütten. Ýokaytar Petrik bolany okul bilen ha. O. Bu sen ödemeyen koyuňda tarihini ýok edýän. Medeni kodlaryny bodýan. Hem de adım bodýan. Ödüm günün akýan. Bu olam dakylmaýa ýeň soňa. Dakır bilenip oturan nokta. Alt yapısı kızıl derli olup, ne ak derli olacak. Boyandı, yani boyan gidiyen şey olup bilen. Suya düştüm ayrılar olur. Gelmeyin. O ne açıp doğdun kızırlap demeyen nemeden dedi. Bolon oku, sen medeniyetin değil ol. Sen hiç adın değil. Sen uyuyor o. O uyuyam kam bir değerli olup görünür var. Onun öz problemi. Yağdaylar şunlar. Kemine bu yankı kolonyalizmin govutu, bolması mümkünlerdir. Bu diyen ortalığı bu yalandır, propagandadır. Bu kolonya taklan devletlerin öz kolonyalarının yemetini, reparatatını yemetmeliler. Bunu biz halkara yağdayına çıkarıp bunun yemetine faturatını ödetmeliler. Şundan çıkmanım otografları düzeltbilen o. Şunu biz kaçık olduğu düşünmemiz gerekti. Bunu ne hile yankı yumuşatacak olup eylep yapıp üstüne perde çekenin gülenem olur o. Onun yankı biz öz yankı kızılderli ak maskalı iyileşilemizden taplanmalar. Esası yönüm. Yeki bizden ki respublikalarım tembeti. İllüstrasiya diýdiňiz bolýar-da. O birinci adamın, ikinci adamın keň günkü ortaýadan koloniýasy dıgyny ortaýada yüzüne aýdyp bilmeýän bolsaň sen o taýda işiň ýok. İnniki nesil, şol nesil gelýär. Şolary düzeltmeli. Ne biz şolary yüzüni açmaýa kömek berýärdi. Atları, alt yapısı. Bunun üstünde kän gurullar, kän çaylar sowudurmaly. Deme tema gaty ulur, ödem agyrdyr, zordur. O käbir ýerde howpulur. Olun ýöne şunu geçmän, yani merkezade döwletleri, ya hukuk döwleti ya beýleki bolmasy mümkün näler? Bunu
nemetler hatem bağıştırırlar. Onu bilerek ederler. O bilerek ne edip ederler? Yani biz ortadan imperializm demettik de. Yani bunun biz Arap imperializmi aşağındık. Hawa. O da bizi dini bilen sömürdü. Şu adam sömürtüyor. O ne size siyasi İslam deyip bir zat getirirler. Şimdi gelecekler hatta ömrü aytıp vereyim. Şu an Türkiye getirdiler. O siz siyasi Hristiyanlık bağ deyip eşitmediniz. Ya siyasi Budizm deyip eşitmediniz. Hawa, Yok. hiçbirisinde yok. Yani terminem yoktur. Hmm. Ya da siyasi Yudizm deyip var mı? Yoktur. Yani siyasi İslam deyip vardır. Bu ne mi diyeyim? Siyasi Araplaşma diyeyim. Başka hiçbir demesi yok. Bu Arapların getiren zady gaty Orslarynkydan bir o nesi agyrdyr. Onan tek agyr bolan üçin onu soňra gurrun etmeli-de. Has düýpler soňa bakar. Yemetini ayyandan opşy nemelerini ne bizim öňümüzi ne şeyden bulaştırıp başlarlar. Ne şuat bir topor oturup molulur orta çıkıp başlandırlar. Tamtık bizim o yüzmaat kalıyımızda şeytan aşlak geliyor. Ne orta diyen öňünde, merkeza diyen öňünde ne şular ýalak problemler var. Bunu biz ullaşmaly. O kän ullaşmalylar, düşünmeliler, ýyllaşmalylar, düşünmeliler. O bulan eden zady taryhyny özleri ýazyp berendirler. Sowatly adamlar vardır. Özüni sowatly adam diýip hata edýän adamlar. Onun içinde akademiklerim vardır. Son o düşün. Doktorlar yine ondan demeli nişanlı bilgili demeli adamlar vardır. Yani şolun Türkmenistan'ın içindekiler bilgilerini check-up ile de check-up etseniz o tarihin nereden öğrenini o hayfi literaturadan öğrenilmekten orsun yazıp veren tarihini bilyendirler. Öz var. Bu çekildir. Bunlar ne için dilini, tarihini hem bedadını üstüne mümkün otur yani. O sen bir yerik var yança. Bu bilim alıp bilersin. Solon diyen bilin. Sonra arada da bir alak. Giyiniş nemede. Terhedin yapıktır. Ne? Hem için Türkmenistan'ın elmudan ve yapık olanlarının sebeplerini bir şudur. O taşından bilgi, informasyon gelmesin, katnav olmasın, o halkın içinde bilgi demesi artmasın, o internet ne için yok. Ne sıfatla hem de şey, yani Türkmenistan'ın kolonyasının, yani ortadan kolonyasının devam edeninin tuğutlamasıdır. Yani erkin bir millet, öz ayağına paltanı özü urur. Yok mümkün değil. Bir urup bilir yani ondan sonra 99'u vurmaz. Bu 30 yıldan beri o ayağına paltırır mı? Hemmesi. O minister olanından tut beyleksine çelle. İçinde bir tane adam çıkmaz mı? Bizim bilýänimiz o. Neme biz ilk bilek şu yani şunun markasını tıpırmalı. Yani bizim Kızılderili, Karaözlü, o borusuz yiğitlerimizin ak markasını. O bular türlü sıfatlarda bolup bilýändirler. O biri iş adam sıfatındandır, biri artist sıfatındandır, biri yine burada. O mollası işanı hemmesen bar. O mollalarım diýen akdyr, soň kızıl bolandyr. O hindem şolon alam oldu. Şundalak indi soruň bolsa, men soruňa jogap bereyim kemine. O sapara indi siz
en soňky aýdan nemeleriňiziň hemmesi dekolonializme girýärdi. Ýa-ni koloniýadan çykma hereketi diýip ad bersek ýa-ni dogry bolar. Ýa-ni bizi dinleýän türkmen dilli ýerleşlerimiziň düşünmesi üçin. Bunu şu hereketi alyp barman koloniýanyň bardygyny ham aýdyp bolanokda. Şu koloniýanyň bardygyny aýdýan olsak diýmek dekoloniýasiýa ýa-ni dekolonizasiýa işi başlady diýmek bolýar. Indi misal üçin illüstrasiýaga garşy çykmak ýa-da şu işi edenlere ceza verilmegine garşy çykmak olar gönden Rus imperiýasyna hyzmat edýändigini görkezýär. Munyň bir näme tarapy ýok da separa. Näme diýilýär? Tarapyny alarýalyk tarapy ýok. Yok, bardygyny subut edip bilýän adam bolsa, subut etdim. Olar bilen çekeleşmäle de, emetmäle de ýaýdan duran adamlar däl. Orta geldi. Orta Putin öýde geldi. Oňa bilen görüşdiler. Ýok, olara aýdyp dur, ýa-ni Orta Aziýadaky ýurtlaryň hiç aýsy ýok diýär. O özbegem, gazagam, beýleksem ýok diýär eýle bir milletler. Diýip aýdyp durlar. Bu da indiden agryk taklap bilmeýärler. Boş açylar, galaklarym oýunýarlar, bu zatlara düşünýärler. O dekolonizasiýany geçmän ýen garaşsyz bolup bilen okdy. Şoňa düşünmeler. Onu bilmek üçin, geçmek üçin sen koloniýada biriň koloniýasydyň bile kabul etmeň gerek. Şoňa düşünmeň gerek. Men oň aşagynda däldip Moskwada ýaşap ýörenim bilen sen adam däller. Ne şu Ukraina urşa kimleri berýändir diýip. O Türkmenistanyň nemelerini batkan adam aldylar. 5 tane posteri berýärler. 5 orta diýen bolsa, şotaýdy 5 tane orta bolsa, toğun wäşi. Ýüz taraňyň içinde toğun wäşi. O aşağına koloniýanyň adamlary. Burýatdyr ýerlemedir. Ýöne direkt ýala bolanýarlar. Göllü gally o zatlar bilen işleri ýok. Müňläp. Ýa-ni ýarym milyondan geçikde böyle. O kolonizator üçin hiç kim. O ne hilek ýyly tutay atmandan. Hiç kim. Ne sen çala ýegri watan demän de ýok edýändirler. Ýa-da solar ýok et. Bunam solar ýok eder. Başka bizi nemetdir. Bizi öldürtjek bolup görmäň. Şolaň özü çala gyşyp nemetdir ýok edýär. Ýa-da solar ýok et. Şolaň el bilen etdiler. Mawa. Biten soň gerek geldi ýa. O netijen beren ok, ulan isteyen netice. Ulan şeyde. Yönü halk, ortada halk var. O halkın nemetini, ne bizim tarihçilerimiz, diplomlu demelerimiz, bu zatları nemetmeliler. Bu zatlar gizli adam däl, men aýdýan zatym hemmejesi açyk literaturadan alynan zatlar keldi. Ýok, o gizli zat däl, o gizläp ýören oklar. Her zaten öz durmuşunda ýaşan zatym olur. Ýok, gizli zat däl, ne mesele daýmele. Tarihde ine orslaryň öz ýazan zatlaryna seretmeli, soň Türkmenistana seretmeli boldy. Başga iş zat däl, şu orslaryň ýazan zat bilen Türkmenistanyň häzirki ýagdaýa düşen nemesi bar. İkisi gawat gelip durda. Son ne saparasyz ne aýdýaňyzda, ne şunu aýtmaly, ne ekologları ýene nämeler diýdiňizde. O aýtmaýanlyk bir tarapy ýöne bizim garşymyza göreşýän bolsa nähil bolýar. Mysal üçin ne kellerine diýip art gelýär. Onu bet. Mysal üçin nemeler bar da, aktivist çıkardılar, şu nemeden ünsüz olmak için opozisyoner çıkardılar, jurnalist çıkardılar, yok jurnalistlerine. Ondan sonra yankı kanallarımızı şikayet ettirip gördüler, edip görýärler.
Şu adam edip böyle. O el mi Ona damadaydı ya, o hiç ağrı kesmesiz. Yani suut meselesine çelli barıp bilen oklarda bizim şular bilen suutlaşacak ol ya hiç o su. water havarı deyip neme diye diye yona adını ya diye dokuyacağız. Şimdi o adını mı yat bilen o. Ha o şu suutlu mesela. Bizim soruya bunun adı yok mu diye. Olur dedim adı. Yüzlerim yok dedim. Ya adı. Ha. Ya o suut nemesine barsalar emme zaten ortaya çıkacak tabii. Barar oklar. En son nemesinde. Şolor yankı Kızılderili ak matkalı o bizim bu ilginç demelerimiz. Ha. Ahlaklı, yüzsüz, bunun adını ne mi diyen dedi. Ne, halkına dönüklü şey verilendir. Sizin dediğin adınız hakiki nemedir. Bunu bilmedim halk bunu size. Bağışlar mı, bağışlamaz mı? Onu zamanı vurmadır. Yani şu adlara halkın düşünyenlerini, düşünmediğinden düşünüleceği adamdan bağırdığını, şunu bildiğini de mi alttan yatıp bilmeyen. Onu maydın. Hmm. Türkmenistan yaşar yalık değil. Vahşi şekilde sömürüyorlar. O tozdurup sömürüyorlar diyeyim sapara. Tozdurup sömürüyorlar. Adam akıllı alır yalan değil. Ne diyeyim? Kolonya ton ne diyeyim? Onu ayıp geçeli. Ne dedi bir yalaç garipliği hemen tovatlığı getirirler. Şu derece. Şoňa çenli sizin ähli zadyňyzy sorarlar, süpürürler, alarlar, neme derler. O gutorsa ya da gerek gel bolsa doýsalar, geperler giderler. O siz şu taýdan galkyryp bilmeýäňiz. Sebäbi ýören ýolundan bilmeýäňiz. Aňyňyza aşan, ankaňyza aşan deme öwürlersiňiz. Onna siz Afrikan nemesinden mutalat bilersiňiz. Afrikada näçe döwlet bar? Şolong hem bejedem bir yerlerin kolonyasy bolan. O şolong taşlap gidende de näçe ýyl boldy. O şu adam özüne gelýänler gelmeleri mümkin däldir. O sebäbi bir adam görkezip tukkenýdi. Ýadyňa düşýärmi şu adam adyny bilýär. Näme Betkalpylen baş. iri Madagaskar demesinin bir töwereklerinden bir adam. ha. O biyalaç adamlar ne Afrika gül yala klimatı var Afrika. Tabiatı var. Köp yerlerine tropik klimat geçedi. Yaşam var. Hem bir adam var. Yani cehennemin içinde yaşayan yalak yaşayanlar. O yüzden taşlar gidiler kalorlar. Ha, bir yerlerine brilyant yani var olsa entegam sömürüp göründürler. Yine de şol yani Türkmenin çağlarını partiyi şey ala. Şu tayda bulur. Uran, altın, molibden ya çoğu bendeş rahatlar çıkaryandır. Öyle ulu firmalar neme diyendir. Ne bataryayı nemeden ediliyor kemiğine. Lityumdan ediliyor. O ne şu rahatları şu taydan çıkyandır. Bizim kukurdumuz yalak. Değerli, nemeli, iki köpüğü şu halkı işlediyendirler. Öyle vay firmalardır, trilyoner firmalardır. Kesin çıkarmanı ulanıp göründürler. Onu hep ben imperiyanın demedi, şunalak. Biz bir vaatlar şuları Afrika türüne deliyiptik kemiğine. Bunlar Afrika'dan has yervedini özleri getirdiler de Türkmenistan'ı. Ne şu Davotlon, Uylon, Töweroğlu'na küçükken yerlere şuları uçuruvertmeli olur. Düzelttiler. Sondan ulucada oylap tapma da kıyım kanyan kemiğine. Ana şu tayda akıllı şehir kurtuldu. Yo bu ceza değil, bu halkı kalkındırmak. Halkı kalkındırmak. Adını o bizim altına atırdık koyuyoruz.
Halkın altına sıra. Doğru. Sapara Cemläben bilerse eger näme bolsa. Olya kemine kän urladık. O iyileşler düşünün taşanın o ýagdaýyňy şeýlerek. Bunu gidleseňem, gidlemeseňem bir ýerden çykyp dur. Bunu gidläp bilmem mümkinçiligim de ýok binden. Onun ýa-ni watan üçin görüşilýändir. Öz-özünden derjek adamyň ýokdugyny, daşyňa suwurumda soň çiledýär. O biri. Kaptanı da tömürüp bilýärken. Sen erkinligi öwrüm. Trilyonlarça pulun entek barka. Başgaça o taýda da hiç tat bolma todap ýatan yer alardyň görüşip alanda. Yeňäýeň dedi. Olar kän bir direni öndürmediler. O atayam hiç var. Şoň üçin oýanyň. O wagt geldi. Gün ýaşaýan. Kimine bana aýdyp biljeklerim şu soraňy bolsa. Boldy sapara bugünlükçe Cemläli. Bilmedim agyr ururum boldumy, ýeňil ururum boldumy, bir gurrunga boldy. Mana ýyldaşlarymyz awa näme diýär. Bolýa, sag ol. Bolýa, sag bolun, taýlykda görüşelim.